İsa'nı baş ruhanynyň ýanyna getirdiler. Ähli ýolbaşy ruhanlar, ýaşurlar we Tövrat mugallimlary ol ýere ýygnanypdylar. Petrus baş ruhanynyň howlusuna çenli gara görnümden İsa'nyň ýzyna düşüp gitdi. Ol hem sakçylar bilen bile howluda oda çoýunup otyrdy. Ýolbaşy ruhanlar we ýokary mejlis İsa ölüm cezasyny bermek üçin oňa garşy subutnama atardylar. Ýöne tapyp bilmediler. Köpler oňa garşy yalan şaýatlyk berseler-de, olaryň şaýatlygy bir çykmady. Onsoň käbirleri turup, oňa garşy yalan şaýatlyk berip, biz onuň men insan eli bilen salynan şu ibadathanany ýykyp, 3 günüň içinde eli bilen salynmadyk başga bir ibadathana salaryn diýenini eşitdik, diýdiler. Bary bir olaryň şaýatlyklary bir çykmady. Soňra baş ruhany mejlisiň ortasyna ýerinden turup İsa'dan "Senne hiç hili jogap ýokmy? Bu adamlaryň saňa garşy berýän şaýatlygyna näme diýersiň?" diýip sorady. İsa dymdy, hiç bir jogap bermedi. Baş ruhany ýene ondan "Şöhratly Hudaýyň ogly, Mesih senmi?" diýip sorady. İsa "Mendirin. Siz insan oglunyň gudraty güýçlüğiniň sagynda oturanyny we göğün bulutlaryna gelýänini görersiňiz" diýdi. Baş ruhany şonuna ýakasyny ýyrtyp, "Bize başga şaýatlyk näme gerek? Onuň Hudaýa dil ýetirenini özüňiz eşitdiňiz ahyryň. Näme karara gelýärsiňiz?" diýip sorady. Olaryň bary İsa'ny ölüm cezasyna laýyk diýip höküm çykardylar. Käbirleri onuň üstüne tüýkürip başladylar. Gözlerini daňyp onu yumruklap, "Velilik et" diýişýärdiler. Sakçylar da onu aralarına alıp urdular.